Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Aşgabatda howanyň sowuklugy gündizlerini 1 we gijelerini -5 gradusa çenli ýetýän şu günlerde paýtagtyň parahat etrapçalaryny ýaşaýyş jaýlarynda ýyladyş sistemalarynyň gündizlerini öçürilýändigi habar berilýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu bökdönçlük parahat 1, 2 we 3 etrapçalarynyň ähli sewitlerinde gaýtalanyp, bu ýagdaý inni bir hepde çemesi wagt bäri dowam edýär. Inni eýlata ýyladyşy berýän bir katenliň bir näsesini günnüzüne ösürýärler, bu ösürme adatda iyi saat 6-7 töwrüne bolýar, soňra akşam saat 8-9 sellem ösüp durýar şolar, ondan jaýlaryň içi buýýarly, goýa diýersiň hamana Aşgabatdyň gijelerine kış bolup günnüzlerini tomus bolýan ýaly edilýän bir aklygymyza kereket. Dip Aşgabatyň parahat etrapçasynda ýaşaýan ýadyjy we synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Aýdylmagyna görä parahat etrapçalaryna öý dolandyryş edaralary ýa-da köpatly jaýlary ýyladyş sistemasy bilen üpçün edýän merkezler gündizlerine umumy peçleriň öçürilmeginiň sebäplerini turwalarda emele gelen näsadlyklar bilen düşündirýärler. Adamlar bar gijelerini döwlenok ýarlanok näme aly böyle gündizlerine bir turwa ýarly, näme enzamlar hatardan çykýar diýilse-de olur. Belli jogap beren oklar da şol bir-biriniň üstüne atýarlar. Dip Bugaýew aýtdy. Ol paýtagtyň demir ýol wagzalynyň günorta demir adygynaky döwlete degişli kommunal jaýlarda asla ýyladyş sistemasynyň işlemeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi Aşgabatyň köpatly jaýlarynda ýyladyş sistemasynyň talaba laýyk işlemediligi bilen baglanyşykly tejribäniň mundan öňki ýyllarda hem gaýtalanandygyny, şol döwürde ilatyň elektrik togy bilen işleýän peçlerden peýdalanandygyny aýdýarlar. Ýöne olar ýurtda 1 noýabrdan başlap hökümetiň ilata berilýän sosial goldawy azaltmagy, ýagny tebii, gaz, suw we elektrik togy üçin täze narhlary girdmek bilen inni ilatyň elektrik peçleri ulanmakdan hem saklanýandygyny belleýärler. Mundan başga ýaşaýjylar geçen aýyň başyndan ýaşaýyş jaýlaryň kommunal tölegleriniň hem ýokarlandyrylandygyna, ýyladyş sistemasy üçin täze tölegiň girdilendigine garamazdan bu wagtda ilata berilýän hyzmatyň hiliniň pes bolmagyna galýandygyna ünsü çekýärler. Her bir aýda 1,4 metr ýaşaýyş meýdany üçin öň 12 teňe tölenen bolsa, inni 50 teňe edildi. Bir aýda 1,4 metr ýaşaýyş meýdanyny ýylaltmak üçin bolsa, 10 teňe möçöründe töle girdildi. Öňki tölegler ýokarlandyrylyp, ýene-de täze tölegler hem girdilýär. Ýöne ilata berilýän hyzmatyň hili gowulanman, gaýtam ýaramadlaşýar diýip adynyň efirde agdarmadlygyny soran parahat iki etrapçasynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Galbersede soňky ýyllarda Aşgabatyň häkimetleri ýyladyş turwalaryny çalışmak üçin diýip awat köçeleri biwatlap ýygy-ýygydan gaduw işlerini hem geçirýärler. Emma olar turwalaryň gaýta-gaýta çalışylmagynyň sebäpleri we oňa sarp edilýän maliýe serişdeleri şeýle-de ýyladyş sistemalarynyň kadaly işlemediligi barada häzirlikçe ilat köpçüligine maglumat bermeýän gelýärler. Şeýle-de bu barada ýurdun metbuatynda hem henide çenli mesele gozulmaýar.